Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, bugün bu Zoom'a ýygnanyşmamyzyň esasy sebäbi Türkmenistanyň içinde diktator hökümete karşı hereket alyp barýan merdana, mert ayal doganymyz Soltan Açylow hakda gürüňdeşlik etmegi makul bildik. Hormatly vatandaşlar, ene kinolarda, filmlerde ýygy-ýygydan aýdylýan sözler, ýagny aforizma öwürilýär. O aforizm esasında şu sözler nemet diye. Yani Ruslarda bir söz var. Ты не перестаешь меня удивлять diye. Sen hayran kaldırmağı diye bes eden ak diye. Türkmenistan hükümeti de öz hareketleri bilen hayran kaldırmasını bes eden ak. Yakında näme bolup geçti? 20 noyabrda Ženeva gidip Soltan Açylowa bayrak almalydy, sylag almalydy. Diktator yurdun içinde zenan maşgala bolmagyny seretmezden gorkman hereket alıp barıp bilýän zenan maşgala şu bayragy gowşurmagy makul bilýärler, şoňa karar etdiler, çözgüt çykarýarlar. Şonu almak üçin hökman suratdy Soltan Açylow Türkmenistanyň çägirinden çykmaly, ýagny Ženewa barmaly. Şonu Ženewaga ýörmezlik üçin 20 noýabr güni irden barıp gyzyny hem de özüni zorlukly ýagdaýda, ýagny güýç ulanyp medisinski izolasiýa alýarlar. Nämemiş ýokançy keseli barmyş. Vatandaşlar pikir edik görüň Türkmenistanyň taryhynda garaşsyz bolandan bäri şu güne çelli balnoyu şonuň ýagdaýda öýüne baryp güýç ulanyp izolasiýa edilen wakasy bolup geçdim şu wagtda çelli. Hatda şu poliklinikanyň ýa balnisanyň kapysynyň barsaňda ilk ölen jüwiňe seretdiler. Emma bu halatda nähilidir Türkmenistan hökümeti, medisina işgärleri şeýle bir inisiatiwa görkezýär, ýa-ni şu aforizm gelip çykýar. Ty ne перестаешь меня удивлять diýip. Düp kökünde başga zatlar bolmasyn bu taýda, başga hereketler, başga maksat bilen edilen olmasyn bu işler. Sebäbi Soltan Açylow yurtdaşyna çyksa, bomba zamedlenýär действие diýişýärler, ýagny daşara çykyp nähili ýagdaýda ýarıljak, nämeler gurrun berjek, nähili hakykatlary äşkär etjek. Türkmenistan hökümeti üçin diýsem gorku bolupdyr. Soň näme etmeli? Nähili ýagdaýda bolsa da şonu ýurtdan çykarmazlyk üçin o elinde baryny etmeli. Edil geçen gezek. Bularny salfetka bilen pasportyny syrip pasportyň çyr danylary, ýagny çipi okanok, bu pasport bilen biz seni çykaryp bilmeýäs diýip geçen gezek aeroportda şeýtdiler. Bu gezek aeroportda da ýetirmediler. Öýünden aldylar. Indi şu barada vatandaşlarymyzda nähili pikirler var. Nurmuhammed ağa, siz dinlesek nähili seretdiňiz şu bolup geçen zatlara? Dogrymy, ýalňyşmy bu eden etdilikler? Bu hareketleri hiç vaktim doğru deyip olmaz. Näme üçin diýseňiz, ýene Soltan Açylow bilen garaşsyz jurnalist Soltan Açylow ol öz ýan işleri bilen halkara gurumlar onu ýörüti halkara bayragyny berýärler. Şonu almak üçin o bir ýerde kiyinişdi, ona pasportyny aýlap çykdylar. Pasportyňyz daýa şoň üçin siz gidip bilen ýok diýip bir alyp kaldylar. Innem ikinji gedägem geçek bolanda inni size ýokanç kekel bar diýip takladylar. Bu näme Türkmenistanyň oýunlaryny hakykatdan hem geň görýär zat. Her ýerde bir täze urdatlar çykarýarlar. Özüm ha şu bolan waka hakykat Türkmenistanyň insan haklarynyň nähili depkilenýän barada şu waka görkezipdir. Açylow bilen bolan zat. Ýöne halkara gurumlar, ýa-ni onuň komiteti bar, Ýewrosoýuzyňky bar, OBSE-niňki bar. Bular hemmesi öz bir wagtyna insan haklarynyň bir döwletlerde nähili ýagdaýynyň bardygyny dinleýärler. Türkmenistanyň bir edekdäl, köp edek, her ýylly dinlenýär şu mesele. Ýöne şonu da Türkmenistan agzynda olur. Bizde insan hakkları barada problema ýok. Gulala gulluk hemmedat bu diýip şeýdip ýalan sözlemeni hiç satça bilen oklar. Ýöne näşular ýaly wakalar ony agitir etmeler ýa bir ýamanlap ýeni opozisiýa bolsun, ýa-ni dissidentler bolsun, NPO bolsun, Türkmenistanyň insan hakkary barada aýdylarna aýolar ýalan sözleýär. O biz ýalan sözleýärmiş. Onlar için etken hareketlengen näme? Onu nähili yumurlamaly, ne öz özlerinin yakasyny tanatýarlar şeýdir.
Birinciden bu etken hareketleri bunu yankı yürütü kullukluğun tap bir adı değil. Yukarıdan geliyor. Baştan, prezidentten şu görkezmesi vermese bu real yağdaya. Şu yurttaşına çıkayanına açılıyor adamlar. Yankı yurdun hakikat yağdayını şu halkara kurumaları Aydar Türkmenistan'ın temsilcilerini görkezer deyip şundan korkusundan etkiler amını. Açılığına gidilince gidecek olana var öyle. Yarısı şu bayrağı almak için onu çağırıyorlar. Bunun isteyenim değil. Onu çağırıyorlar. Her kara kurumu çağırıyor. Şu yerde şunu da şeyde bakanı tapıyorlar. Bu Türkmenistan'ın diyene izahşireniye yani ki var her türlü nemeler tapıyorlar, oyunlar tapıyorlar şu görkezmecek olur. Şunun için bir etken hareketi Türkmenistan'ın hükümeti diye işte prezidentten var oluyor. Özlerini maskara ediyorlar. Öz etken hareketleri öyle özleri maskara oluyorlar. Dünya maskara oluyorlar. Şunun için şuna da akılları yeten yok mu ka? Açıyla çıkayını bilen, şu hakikatten aydayını bilen bunyalar rezonans olmuyor. Şu açıyla koyvermelik yani. Şu koyvermen edilen hiç şun taşın nakı oluyan şu hareketler. Orada kolkar kala kurumalar, bunlar birlik kalalar bu yağdayı. Her Türkmenistan'ın NPO'ları var, disidentleri var, aktivistleri var. Bunun hemmesi bu özlerinin nerelerini görkezdiler. Şunun için büyük aytap az ulu bir deme problemi oldu. Türkmenistan'ın şey problemi oldu çıktı. Yine açılıvan çıkması ölen dengeştirende hakikaten katı ulu Türkmenistan'ın şey bir problemi oldu çıktı. Özlerini diyen amatlar diyorlar. Yine Ayşe Kulyanım. Yani şu zatlardan öyle netice çıkarmaz mı ka? Açılıvan ne çıkıptır. Keseli hakikaten yok keseli yok deyip karar çıkardılar. İnni çıkmana neyme peskel verir ka? Ne edip Türkmenistan inni açılıvan çıkarmadığı için neyme taparlar ka? Hani buraya vakali sonunun neyme olacağını. Dinleyeniniz için Tanrı arkasın. Köp sağ olun. Köp sağ olun Muhammed ağa. Şu bir sözünüze Hasan Koşulyan näme Sultan Açılığı çıkanda ya da çıkmanda Türkmenistan barada maglumatlaşa çıkmaz mı deyip aytıp belirlep geçen zadınız. Yani Rusiyalı yani Rusiyanın blogerleri var. Türkmenistan hakta koyan videoları yani milyonlardan geçti prosmotrlara. Türkmenistan'ı dolu tanıyarlarım, dolu bilyerlerim. Onun için Sultan Açılıvanı o göýörmän saklamaklyk bilen awraýymyz artýar diýip pikir etýän bolsa, Türkmenistan hökümeti gaty ýalňyşy, hatda utanmagy gerek. Nämeden utanmaly? Birinciden zenan maşgaly, ikinciden hem tüveleme 75 ýaşynda. 75 ýaşyndaky zenan maşgaladan gorkup ýurtdan çykarman, saklap oturan bolsa, Türkmen hökümetiniň korkaklygynyň, namartlygynyň açyk aýdyn suwutnamasy bolup durýar. Assalamu alaikum hemmeňize. Biz İmam Şafii'nin bir gepi var da, ondan biri soraptır, hakikati nädip tapsa olar diýip da. Ondan sonra İmam Şafii da diýipdir ki, yani yankı nämenin batıldyň diýipdir, atan okuna seret diýipdir da. Yani bizim hökümetimiz hem küme yankı näme yamanlyk etse, şunun iň bir adamçylygy güýçli, hakdy, hakikatly, zalimy zalim, zulümü zulüm diýip bilmegini şu adamların yankı nämesini tanısa bolýar da. Näme üçin aktivistlere zulüm etdi? Şunu bir mantygymyzy kollanıp görsek, adam ýalyp ýaşamakdy, näme etip duran adamlar aktivistlere näme üçin zulüm etdi? Çünki bular hemmeni gepletmeli, yankı zulüm edip insanları zombilaştırıp yankı näme mankutlaştırıp oturmak bulan işine gelýär. Şoň üçin näme şu Açylwany ne tebrikler, ne yine öz ayaklarına ne şu näme etdi, yamanlyk etip bildimi şoň bilen öz hökümetimiz öz ayagyna özü balta urutdy. Bular ýal adam bir döwlet üçin bir yankı näme üçin gerekdir, iň bir gerekli, iň başymyzyň tacı bolmaly insanlar bular aslında. Men şu könergeçden aýtsam bir aýtyp geçeýin, fırsat verdiğiniz için, yani imkan verdiğiniz için size de sağ olsun diyen.
Bizim köçe mesela Könörgenç'te Serdar'ın bir prezident olanına neçe vakt oldu mesela. Hi bir Könörgenç diye şahara gelip gördüm. Men şunu Könörgenç şaharına çağırıyorum men. Hemme köçenin ucunda diye musurlar üyülüp bat ediyor. Desatların yanında, bahçelerin yani. Desatların yanında diye musurlar üyülüp bat ediyor. Hiç bizlerde musur bak diyen zatlar yok. Asfalt diyen zatlar hali meni şoň üçin ne asfaltlarımız yok deyip bir 30 yıldan beri men şu yankı nämeden küçükligimden beri ne park gördük ne näme gördük mesela asfalt gördük ne şular aydan soň ne düşman bir lavuti ne sen bizim bilen uğraşıp yani bize düşman belledikçe bizim aydan sözlerimizi näme dip bat sen şoň bilen uğraşsanız Türkmenistan hökümeti ne şu hamide asfalt yok dip bat edip meni düşman bellemektin yerine siz asfaltları becermekte yankı nämeňizi baktırın yani. Şoň üçin Serdar Berdimuhamedov da kaýyş etýän Könörgençe gelip bir görmegini halk bilen bir arasına girip yankı prezidentliginiň hakkını berdiň yani. Bir sen näme näme Kur'andan mı yankı habarın yok sen habarın yok bolsa musulmançykda habarın bolmasa sen da şol sahneye gelenini görmedik biz men seni çağırýan awwa sen musulları adam yalıp yaşamamıza imkan versen bize sen borcun şu hem de bize yankı aktif adamlar bilen uğraşınca işlerinizi etin awwa näme iş etmenizi bilin awwa şu ayalın problemasını çözmekte odaklanın yani. Bunu dikkatiniz şoňa seretin. Awwa. Bizim bilen aktivistlerle insan bolup bir gepini derdini aytyp bilen adamlarla uğraşınca şu işlerle uğraşın. Aeroporttan yak senin halkın mesela aeroportda bir dua okuyan yer etip koyupdur mesela her bir dua okuyorlar diye burnuna çöp tıkıp yankı koronavirüs var mı yok mu deyip pul almak näme diýmek bu dünya bir maskaraçyk değil mi yani? Bu iň yankı nämenin hem aşağılanmanın hem iň pes ýagdaýy değil mi yani? Nire geldik bu bir bu suhbetler ayda oturmana men utanýarym bu ortaga çykyp ne? Awwa. Ýokmuşlyk keseli bolsa sen başka keselleri sen bir başka sen gelip şu kapyň agzyndan alyp galmalymy ýokmuşlyk keseli bolsa şu açylwany. Bu näýdi bu hökümet näme etip oturanyňyzy ne yani sözün kutardık yeri bir gürgünçlük halat yani şular aytıp geçeyin dedim. Köp sağ olun Hamid apa aytıp beren görüňleriniz üçin. Hakykatdan hem ýurdun içinde diktator hökümete karşı hereket etýän Sultan Açylowa diňe bir premiýa bermek, owa sylaw bermekler hatda şonuň heykeli dikilse-de, ýani statuya dikilse-de münasip şol zenan başgala sebäbi görensiňiz, tanyş bolansyňyz, hatta suratlar paýlaşyldy. Şu işinden alıp barýan ýolundan dändirmek üçin hatta eline ot baslan halatlarda boldy. Şoňa seretmezden owa Borkman Musman owa işine dowam etgeli otyr. Sultan Açylowa aýal doganymyza minnetdarlyk bildirýäs şeýle hem ýaşlygyň uzak bolmagyna mert durup ýene-de göreşin dowam etmegini arzu etýäris. Indi söz gezegini Rozvayaga bersek, Rozvayaga sizem ýurdun içinde bir näçe wagt şoň ýaly hereket eden bolmaly. Meniň bilişime göre nämeler bilen garşylaşdyňyz häzirki bul geç oturan zatlara nähli baha berjeksiňiz. O temadan çykman şu arada görüň berseňiz sizden haýyş söz sizden. Sözlerim üçin sag bol Tamrat. Ozaly bilen şu Sultan Daýza barada aýtmaly bolsa elbetde Sultan Açylowa ýani mert hem gahrman zenanymyz, baýry jurnalistimiz. Owa ýaş 70 ýaşdan geçse de ömrüniň galanny hem häli şimdi şu makala çelini şu Türkmenistanyň halky üçin, şu halkyň erkinligi, gelejegi, bularyň demokratiýasy üçin, söz azatlygy üçin öz janyny edil şu gejegin diskem pida edip duran bir gahrman zenanymyzdyr. Çünkü Sultan Açylowany men has takyk aýtsam 2009-yň ahyry 2010-yň başyndan bäri men Sultan Açylowany gowy tanaýan sebäbi näme üçin diýeňizde men şol döwürlerde Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň Türkmenistandaky raýat aktivisti we hawaç höküminde Sultan Daýza bilen bilelikde bir iş alyp bardyk. Elbetde şol döwürlerde Sultan Daýza da Azatlygyň Türkmenistandaky hawaçysy bolup işläp beren döwürdi. Elbetde şol döwürde bir näçe Azatlyk radiosunda hawaç bolup, türkmen gullugynda hawaç bolup işlän hawaçlarymız, kän jurnalistlerimiz hem känti ýöne içimizde has
işini ıkçam hem has hakiki kızıklı materyalları, maglumatları halkın öz dilinden, öz sesinden alıp berip bilen yeketek jurnalistimiz Soltan Açilvatı. Ben bunu şol döwürlerden tanıyan. Indi Soltan dayzamız doğrusunu aytsam edil şu gece gündüzden has ozalkı döwürleri seretsek, ozalkı yılları seretsek, şol yurt kararsızlığın alandan soň Soltan dayzamız şol Niyazov döwründen bäri şular ýaly Türkmenistan hökümetiniň zulümlerine, duçar kynçylyklarına duçar gelip durda. Azatlyk radiosynyň şu Türkmen gullugynda işlen döwürlerinde de muňa bir näçe gezek hüjüm edildi. Bir näçe gezek bu izarlanyp munyň öýüne baran adamlar ýollarda tutulup Soltan Açilwa barada olardan ýörüte gorkuzyp, ýörüte gullugyň işgärleri gorkuzyp, ondan onuň barada ters maglumatlar alıp Soltan Açilwa barada ona arza şikayet eden ýaly edip olary ýazdyryp her türlü elinden gelen oýuny etdiler. Ýöne sag bolsun Soltan dayzamyz, Soltan Açilwa enemiz has dogrusyny aýtsak, mamamyz diýsek hem hakkymyz giden yok. Edil şu gece gündüz hem häzir şu Soltan dayzamyz şu edip duran iş üçin bütün Türkmen halkynyň öňünde ya Türkmen halky şonuň öňünde dogrusyny aýtsam näildirek mesele düşüntirsem bir borçlu hökümünde biz bir şoňa borçlu ýaly galmamyzyň bir sebäbi bar da. Sebäp diýenimizde Soltan dayzaryň edil ýaňy ýakynda şol Türkmenistandan çıkmakçı olanda şu 20. noyabrda elbette mundan oňam bir çykjakdy, çykmaly, Jenewa gaýtmak maksady bardy. Elbette onda da pasportyny ýörite özleri şu gullugyň işgärleri zaýalap, onu ýurtdan çykmasyna gadaganlyk girizdiler. Öz ideologiýasy, öz siýasaty, öz hereketi bilen indi bu gezek eden oýuny da bularyň näme etdiler? Soltan dayzany öýünden baryp ýokanç keselleri sebäpli onuň öýüne baran mehmanynyň beren gönükdirmesine göre Soltan dayzanyň öýünden apar toparak gidýärler. Indi Soltan dayzan olar ýaly Soltan dayzada asla we asla hiç hil ýokanç kesel birinciden ýok. İkinciden hem ben ýanky bellek geçişim ýaly Soltan dayza ýaly öz pikirini açyk aýdyp bilýän, garaşsyz habar beriş serişleri bilen ara gatnaşykda bolan, şeýle serişlerinde hyzmatdaşlyk eden ve şeýle serişlerde habarçy, jurnalist bolup işleýän adamlar Türkmenistanda yeken Türkmenistanyň hopsuzlyk gullugynyň ve içeri işler ministeriniň edaralar tarapyndan yeken izarlanýar. Olardan daşary, olaryň öýüne gelen islendik bir raýat hökman suratda izarlanyp, şonuň öýünden çykyp giden mahaly gerek bolsa ýoluň islendik bir köşesinde ýa bir künjeginde hökman suratda tutulup sorak edilýär. Bul öňden ähire belli zat. Şä meniň özüm şol Türkmenistanda mahaly işlen döwrümde meniň öýüme gelen adamlar weýa maňa maglumat bermäge gelen adamlar şulardan gorkup bizar bolup gelip bilmän ýören adamlar bolýardy. Emma men özüm gidýärdim. Meni çagyrýardylar, men özüm barýardım. Emma men baryp gaýtsamam, baryp gaýdanymdan soň hökman suratda şol baran ýerim territoriýasynyň ýany etrapdyr we şäher tapagy ýok. Şo taýynyň milli howpsuzlyk gullugy ýa İçeri işler ministeriniň 6-njy ýa 7-nji bölüminiň işgärleri hemem şo töweregi gora gözekçiligini alıp ben çykyp gaýdandan soň şol şahsiýetleri ýani şo raýatlar hökman suratda soraga çekýärlerdi-de. Türkmenistanyň bul häzirki prezidentiniň alyp barýan siýasaty bul 30 ýyl mundan öň da amala aşyrylyp ýörendi. Adamlar gorkuzyp şeýdip gerek bolsa şu edil Soltan dayzamyz äkidişi ýaly munyň amaz üstünde durjak. Hassahanalara ya ruhu kesel, ruhu taýdan bu kesel diýip yalan yanlış maglumatlar bilen bilmem yalan yanlış diýanozlar bilen adamlary psihbanistlara çen ýatraranlary boldy da. Men näçe birini şol döwürlerde azatlygyň özünde de käbir köp nämeler dile getirdim men. Şä Türkmenistan bir adama basyş edende hökman suratda iň soňky pursaty ýanky adamy öýünden äkidip näme diýerler? Yani şu keselhana eltip yerleştirseler şu taýda senden bir zat tapdyk diýen maksat bilen tapmaýarlar ýöne. Ýöne o taýda senden tapmak maksady ýok. Olar şu taýda senden diýinmek maksady bar. Yani muny halk arasynda, halk dilinde aýdylýan dile öwürüp aýtsam, yani Türkmenistan hökümetine garşy giden islendik bir raýat ýa we siýasatçyny
ya garaşsız jurnalist olsun tapa diyor. Şonu şotak eltip biseler onun canına bir kaslayın. Kast etmeye sinaşık ediyen oyunlarının en son pursatı şu olya. Ve şular yal oyunda o zaman bir neçe adamlar şular pida edip yok ettiler. Bu ene indi bu hazır yüze çıktı diysegen bu hazır yüze çıkan yok. Bu Niyazov dövründen beri bardı. Edil Türkmenistan'ın hazırki prezidentinin atası, öz kakası Gurbanguly Berdimuhamedov Niyazov dövründe sağlığı saklaş ministri olup işlen dövründe Niyazov'dan näil buyruk alıp Edil şu öz qaramağındaki edaralarla Türkmenistan'ın milli hopsuluk ve beylek hukuk gören edaralar nähili bilelikte dil duyuşup işlen olsalar ene hazır yine şol dil duyuşup işlen dövründeki taktikanın da ötesine geçtiler. Indi apaçık ötesine geçtiler bular. Yani bunların bu ediyen işi eğer siz bize boyun olmasanız ya siz bizi karalap dursanız biz sizi her türlü her zat edip gerek olsa biz sizi ortadan kaldırıp yok edip biliriz diyen özlerinin siyasi oyunlarının fırsatını görkezip dur. Bu ne mi demek? Yani Türkmenistan'ı yankı belli işimyalı Türkmenistan hükümetine karşı olan islendik bir rayet ya ölmeyecek olsan canından yani geçmeyecek olsan ya şolara boyun olmalı oluyor ya da yankı şol belli işimyalı özün canın tenin bilen şu ölsem de ölümden de korkam yok o yönüme şu hakikat aytacak deyip şey deyip durursan şu hükümetle şey deyip siyasatta gidişecek olsun. Onda hükümet senden bir zat talep edip bilmeye. Yani seni her türlü her zat edip ortadan kaldırmaya sinanşık eder. Yeri gelen yerde ederim. Yönü hazır ki şu gece gündüzde Sultan Dayza edilen pursat edil şol üyünden ekidilişi yalı. Yankı belleşme Sultan Dayza'nın üyüne varan mihmanı izarlap onu tutup ondan yörüte korkuzup gönüktürme alıp Sultan Dayza'nı şey edip yokanç keseller keselhanasında zor bilen saklap ona özlerinin değeri dermanlarından berip sağlığına serettik diyen yalı etcek oldular ama sağ olsun Sultan Dayza'mız Allah münkereş ondan da razı olsun yönü hiçbir değeri derman kabul etmedi. Eğer eden olsa o da belli değil o tayda ne bolup ne mi kalacağı. Olan bir bizim önümüzde bir gümürtük sonra hükümünde kalıp bilyada. Yine bir bellemeli zat ine şu tayda hemmeniz bilyaniz bilivem doğrusu bildigem. Bundan bir neçe yıl, bir iki yıl bundan pandemiye dövründe Türkmenistan'da neçe adam öldü. Yokanç keselden şu pandemiye dövründe adamlar neçesi öldü. Değer dermansı yetmezdik. Ya bir leçeni alıp bilmen. Şol dövrde Türkmenistan'ın sağlığı saklayış edarasının hiçbir işgərləri, yəni luqmanları olsun, messestraları olsun tapacaq hiçbiri yekece bir halkın öyünden ya kapısından baran adam var mı deyip duyan var mı deyseniz şu meselenin özü bir sonra olup durdu. Hiç kim barmadı. Qaytam halkı gören yerinde şol töweregin sağlığı saklaş edarasının işgərləri halkı gören yerinde kaçıp görediler. Ama pandemi dövründeki korkmadık hükümet gelip pandemi dövrüsü bitenden son gelip Sultan Dayza'dan yokanç kesellerini taptık veya bahar şüphesiyle ekitmesi bul eyyem Türkmenistan hükümetinin bu özünü hazır alıp barayan siyaseti esasında ediyen hareketleri bir kanunçuluklu hareketleri sebepli daşar yurt devletlerinin önünde ve daşar yurt devletlerindeki halkara, yukarı dereceli halkara kurumların önünde özlerini cevapkarçılığa çekmeye mecbur ettiler. Edenem özleri oldu. Koyveren aşıp kasem özlerininki, eden işlerim özlerininki. Yönü bu gezek hakikattan apaçık ortaya bir zat çıktı. Şunu belleyelim adamlar. Türkmenistan'ın sağlığı saklayış ministerliği ve onun qaramağındaki etraf ve velayet şehir bölümlerinde teritoriyasındaki bölümçelerinin lukmanları Türkmenistan'ın milli hopsuzluk hem de Türkmenistan'ın içeri işten edarasına değişti olan hukuk koruyan edaranın işgərleriyle bilelikte deslaptan dil bağlanışıp halkın erkinliğini ve azatlığını hem de onların demokratik düşüncesini yok etmek için
zorluklu ve olar ortadan kaldırmak için zorluklu güç ulanmağın en bir vacip meselesini ine şu taýda özleri yine bir gezek bütün dünyanın önünde apaçık suud etti. Sözüm bitendir. Söz Evet. beylekleri vereyim. Köp sağ olun aýdan görüňleriniz üçin hakykatdan rozwaýagy. Bu Sultan Açylwany öýünden gelip alyp gidiş ýaly şoňa meňzeşrak hadysa takminan 2010-njy ýyllarda hem Galina Kucherenko bilen bolup geçdi. Bahana tapmaýalarda öýüňde dokumentsiz, ýagny veterinariýa lukmançylygy tarapyndan hasaba alınmadyk, pişik saklaýan diýip polisiýa atdeline çagyrýarlar. Näme veterinaryň etmeli işini polisiýa etmeli boldumy? Saklamayan olsa veterinariya o yerde neme vermeli, yani duyduruş vermeli, dokument onlardan privifikasyny nemettirin dip, yani veterinariya iş alıp barmalı yok, bunu polisiya adliyalı çağırıp, şu tayda nemetdiler. Onun hem sebebi neme, şu videonun aşağında komentariya bölümünde sılkasını koyarız. Menin internetim işlemeye internet kontraktım var, siz pul alyanız nem için internetim açılan yok. İnternet açılsa Türkmenistan'ın içinde olup geçen hadisaları, vakaları daşary ýurtlara çykararsınız diýip korkýaňyzmy? Şonuň üçin internet açmaýaňyzmy diýen söz üçin şu Galina Kucherenkanyň hem başyna gelip düşen ýaly hadisa. Umuman ýene şu aforizma gaýdyp gelis, Türkmenistan hökümeti niye peristayot udywlet? Gen galdyrmakdan, ýagny gaça duran aklarymyda täze hokka çykaryp durýarlar. Nämemiş Men ýurtdaşyna Men şu çykdy. taýda bir zat belläýin. Sözüňi böldüm. Bagışla 2009-njy ýylda şu Azatlyk Türkmen gullugy bilen hyzmatdaşlyga başlap Türkmenistanda raýat aktivist hökümde, hawaçy hökümde işe başlanan döwrümizde hyzmatdaşlyk edip başlanymda men bir näçe adamlaryň öýüne baranymda, hatda şol maglumat almada egil şu maglumat alyp gaýdyşmaýaly baryp maglumat alýan welin o maglumat alyp gaýdýanam ýarym saat geçmäke şol öýüň eýesi ýa-da şol öýüň eýesiniň goňşusy maňa hökman suratda jaň edýärdi. Tizden yetiş, o inha sen gelip gittin, sen gelip gidenden soň şu pelan etiraň milli howpsuzlyk gullugy ýa pelan grajdan eşikli pelança adam gelip şunu hökman suratda pelan erä gitdiler diýärdi-de. Ya biz haz içer salman durus o kapımızı ildirip o depip durlar kapyny açın diýip diýärdi-de. Menem ýakyrak töweregimde bolan 12 kilometr 8 kilometr töwerek ýakyn töwereklerimi elbetde o döwürlerde indi bu işlerle meşgullanan soň hökman suratda hususy taksiçiler bilen olaryň maşyna minip meni şol pelan ýere taşla diýip eltip taşlady. Şu barış adyma meni görseler gaçýarlar aýa galdygyna. Meni izinden gowýatym. Bir näçe gezek etraf merkezlerinde, şäher işlerinde, hatda gök bazarlara çelini meniň alan maglumat alıp maglumatyny, halkyň düşünjesini, pikirini garaşsyz habar beriş seriştelerinde beýan etmek isleyen adamlarymı şeýdip ortalardan galdyrjak bolup, hatda şäher polisiýa bölüminiň padwalynda gorad diýerler, gerek olsa upravleniýa eltip sakladylar. O hatda meniň özüme bir näçe gezek şular ýaly bir kaslaýyn suwkasty emele getirdiler. Hatda özümi de şol döwürde en soňky eden işleri maşina gakdyryp öldürjek bolup gök bazaryň ýanynda üstüme gönümel maşinam sürüp geldiler. Men şondan korkmadym. Men şol zatlaryň hemmesini, ählisini, suwutnamalaryny toplap bütün kamera hemme zat bilen eltip şäher we vilayet prokuroruna goýanda da olar da şoňa seretmediler. Ahyrynda özüm ýurdu soň terk edip çykmaga mejbur oldum. Säý meniň janyma kast etjegini eýem olar apaçyk aýtdylar. Meniň maşgala agzamdan kast etdilermi? Etdiler. Ol apaçyk mende dur. Bütün suwutnamalary bilen. Säý Türkmenistan hökümetiniň edýän işi, alyp barýan siýasaty dünýä öňünde başga bir zat, ýöne ýurt içinde ölen. Düýünden başga bir zat. Ýurt içinde düýünden başga bir zat. Säý habar beriş seriştelerinde veya käbir beýleki döwletleriň kanallarynda Türkmenistany öwüp görkezýändir. Bize övülüp görkezen Türkmenistan gerekdir. Biz Türkmenistan'ın övülüp övülmeyeceğini biz şol topraktan, şol yurttan çıkan adam, şol yurttan gelen raýat. Bizim gövek kanımızın singen yeri. Bize Aşgabat'ın içinden ya da diňe bir şey Lewaw'ın içinden değil. Bizim onun töwereğinde ýaşap bilen toplumsal halkın erkin düşünjesi ve olaryň ýaşaýyş durmuşundan bize gerek. Suwutnama, maglumat gerek. Näme üçin şoňa seretmeýär hökümet?
Näme seyretmeýe, sebäp Türkmenistan hökümeti bir adamyň gol astyna galany sebäpli, ýani tek döwletli, ýani bir döwlet awtoritar rejim gulluguna sebäp bolany üçin Türkmenistanyň gulluk edaralary diňe şol awtoritar rejimiň gulluk paras, şunu berip bellen gulluk paras işgärler höküminde kaldylar. Başka bu ýerde hiç bir sebäp kalmady. Sebäp bir adamyň iki dodanyň arasyndan sözü etmese başka şans yok o taýda. Oraýtdyňyz biraz ayağı, misal üçin bir paralelini deňeşdirme getirjek mümkin, grubu mümkin, hasykaty näme deňeşdirmedir. Kemçiligi düzeltmege derek, ýagny adamy ýok etmek ýa-da adamy basyş etmek metoduny ulanýarlar. Indi primer aýtsak, her kimiň çagasy bar, çagasy mektebe gitdi. Ene gyş düşdi, ýagyş gar ýagyp başlady. Kaka ýa eje meniň aýagyma ädik gerek, köşümden suw geçje diýende palta bilen aýagyny çapyp zynsa, o indi aýagyny ýok, indi ädigini hem şetjek diýen ýaly. Mysal üçin. Ona ädik alyp berenden şu aýagyny çapanyny gowy görýär. Edil Türkmen hökümet hem ýurduň içinde bolýan kemçiliklere agzalandy. Şuň ýaly hadisalar bolup dur diýende şol adamy ýok etmeň köýüne düşýär. Şonuň uğruna çykýar ýa-da şonu basyş edip dymdyrmagyň uğruna çykýar. Sen şu kemçilikleri düzeltsen, şol adam elbetde hereket etmez. Kemçiligi düzedenden şu edilýän primerde aýdyşmaýaly. O ädik soranda aýagyny çapyp zynýan, aýagyny ýok, ädigini hem şetjek diýen ýaly primere gelip bilýäs. Bagyşlaň ölen gaty primer bolsa da o başgaça düşündirip bolanok bu taýda Türkmenistan hökümetiniň alyp barýan işi şoňa meňzapdyr. Salam alaikum hemmäňize. Men şu ýerde bir jenemeni goşaýyn. Şu bolýan wakaň asly düýbi nerden gelýär? Şu wagt Berdimuhamedow Serdar prezident bolaly bäri hemme ýerde wada berip biz demokratiýa ýolu bilen bararys diýip. Indi şu Sultan Açylowany göýberen bolsalar, şu bir şans bolardy. Ina biz bir ädim edip başladyk diýme. Nähil boldy? Sultany göýbermediler. Bu uje ikinci mi, üçüncü gedek. Geçen ýylym göýbermediler, ondan öňem bir kedek şeýle boldy. Eger ýadyňyza düşýän bolsa, Sowet döwründe şunýaly izarlamalar bardy. Ana Sultan Kikilowaň ýagdaýyny ýadyňyza bar bolsa, onu hem şeýdip izarlap, daşy däli hana salyp her hili beter dermanlar berip şeýdip kösediler. Niýazowyň döwrüne. Ina 75 ýaşyna diýdiňizde men kakamam şu wagt 75 ýaşyna 4 adam şu Sultan Açylowaň öýüne baran ýaly meňem kakamyň öýüne baryp urup samolyoty mindirip şu Aşgabatdan Daşowza uğratdylar. Sylka diýen ýaly şu Sowet döwrüniň nemesini ulandylar. Bundan başga gaýnagamy polisiýa çagyryp haýsy ýol bilen barýan diýip sorap o marşruty anyklap tutup urup jüsüne narkotik bir 2 gram näme bilemek şu wagt hillemedilýändigini salany bolup olam şu wagt taşlady şonu bildi şonu şeýdenlerini. Şeýdip türmä basdylar 8 ýyl. Öz doganymy arzany prokuratura ertip baranyny prokuraturaň içinde tutan kişi bolup şolam jüsüne näme bar diýip onam 8 ýyly basdylar. Görýäňizmi? Şu tendensiýa diýilýär. Ola Niýazowyň döwrüne, Berdimuhamedow döwrüne, inni ogly şu tendensiýany dowam etse, demek olam şu awtoritar, diktator rejimiň ýoluna alyp barýar diýip tasdiklap bolýar. Häzirki ýagdaý şonu tasdiklaýar. Görýäňizmi? Eger ol goýberen bolsa Açylowany, Açylowa baryp şu taýda ýanky bayragy alan soň Ulakan Awraýly ady çykyrdy Türkmenistanyň Açylowaň. Gaýtam Türkmenistan üçin bu plus bolardy. Indi şu gezek bu tendensiýa has giňişlen bolsa, demek biziň Türkmenistanyň dolandyrýan adamlaryň ýoly anyk boldy. Halkara goramalyň tribunasyna çykyp, minbere çykyp söz berip, "Ina demokratik ýol bilen gidip barýas" diýen sözler bular yalan. Yalanlygy ina tasdiklanýan faktlar bar. Bir topar biz öz raportlarymyzda, dokladlarymyzda hemme misallary getirýäs, özüňiz bilýäňiz, monitoring geçirýäs. Ondan başga ina şunýaly wakalarym görkezýär bu demeni hakykaty. Demek şu ýerde Hamida Atmurat, Rozbay, Nurhamet Jarich näme diýdiler? Şu
halal yol bilen baraňyzy şu halal yol bilen berk barmaly. Hiç kili kompromisa barmaly däl. Şonu düşünýärler. Awtoritar rejima işleyen adamlar şonu düşünýärler. Munyň kökü mertdigini düşünseler aýrylýar ýany. Şunu Sultan Açylova gowy düşündi. Sultan Açylov bilen bir kän gürleşdik, kän gepleşdik. Olaň karakteri ören mert. Onun alıp barýan işi, halal işi. Şoň üçin men näme diýjek bolýan? Sag bolun gelen üçin, sag bolun goldan üçin. Sultan Açylova şunýaly neme gerek? Goldurlayan efirler, hatlar, hökmen gerek. Sebäbi şu ýurtda ýeközi otur. Ýeközi şunýaly iş alyp barmak ullakan mertlik. Orslar näme diýär? Şlapasyny maýy diýär. Şunýaly hormatym bar. Sebäbi ol ansat ýaşamak däl ber Türkmenistanda bu ýagdaýda. Mundan başga oň bir çagasy invalid. Şu invalid bilenem şunýaly nemelere çydamak ansat däl. Maşynyň aýnasyny döwdüler, öýüniň öňüne ölüp pişik taşladylar. Etmedik zatlary ýok. Şonda da mert aýal. Şoň üçin geleniňiz üçin köp sag bolun. Mundan başga da biz hemişe oňa kömek ederiz. Hemişe nähili bizden elimizden gelýän kömek bar bolsa, sizden bizden hökmen ederiz. Sag bolun. Salam Türkmenistanlar. Jurnalistika cemiyetiň gözü, kulağı ve dilidir. Bir yurtta jurnalistikany ýok etmek, jurnalistika päskel goýmak, o yurda bağlı cemiyetiniň gözünü, kulağını ve ağzını yummak demek. Egerde bir yurtta azatlyk barmy ýokmy şonu biljek bolsaň, birinji media jurnalistika üns bermeli. Jurnalistika azatlyk ýok bolsa, onda o yurtta azatlyk ýokdur. Sultan Açylova ulu hormatym bar. Aýal halyna şo ýaşda bolmam jurnalistikany ayakta tutjak bolýa, edip bildikçe etdi. Näle gynçylyklar bolsa da şolary çekmäne razy bolup jurnalistikany nädibem bolsa ayakta tutmana ümtülýär. Isleýän bütün dünya bizim yurdumuzun içinde jurnalistlere näle baskılar edilýär, şonu bütün dünya görmesini isleýän. Sultan Açylova bu meselede görkezme yerinde görüp bilersiňiz. Sağ olun, men aýtjaklarym şu. Köp sağ olun Ahmet ağa. Telefonda hazır statistika girdim. Reportёры без границ. Şo taýda bir razdeli var. Враги свободы прессы. Şo taýda Gurbanguly Berdimuhammedow, Nadir Hempirizlen Türkmenistan diýip ýazykly. Şol bir hatarda Başar Asadyň, Vladimir Putiniň atlary hem bar. Gurbanguly Berdimuhammedow hem şo nemede gerizlen. Umuman Türkmenistan repressiv döwletleriň, ikrar edilen repressiv döwletleriň hataryna girýär. Awtoritar rejimler. Şeýle rejimli döwletiň çäginde, ýagny ýurdun içinde hereket edip bilýän zenan maşgala Sultan Açylova elbetde hormata, mertebe münasipdir. O bizim hormat goýýas. Geljekde de alyp barýan işlerde ulu üstünlükler arzu etýäs. Efire jemlenen watandaşlarymyza da ullakan minnetdarlygymy bildirýän. Hormatly watandaşlar, kommentariýa ýazyn, pikirinizi paýlaşyň. Ýene bir gezek ýatlatýan Galina Kucherenko barada videonun aşağında kommentariýa bölümünde çelgesine, ýagny sylkasyny biz okman suratda paýlaşarys. Girip o videoda seyredip bilersiňiz. Üns berip seyredeniňiz üçin köp sag bolun. Saglypda görüşelim.